Turgul diýdiler. Düş. Bir gece yatyrdım. Tünüň ýaryny. Bir 4 atly gelip Turgul diýdiler. Habar birimiz saňa pursat şaýyna, şo ýerde äärler bar. Görgül diýdiler. Nazarym ýetişgeç şol 4 merdana. Köňlüm joşa geldi, başym gerdana. Şo wagtda bar idi 2 diwana. Durma oglan, anna bargyl diýdiler. Şol 2 diwana tutdy golumdan. Alban gittiler durgun yerimden. Bir işaret boldy anyň birinden seýranyna barban durgullydylar. Olturypdyk. 52 pirdada. Gözünden ýaş akar, dili dowady. Hu hak diýip çykdy alty piyada, adam inni geler. Görgüllidiler. Bir 4 atly geldi. Bary tebdebaz. Asalar ýaşyl, atı tevlebaz. Meclis halkasyny gurmaň beýle az, adam köpdür, ulu gurgullydylar. Daşdan çykdy. 60 atly gördüler. Muhammed diýip tamam garşy ýördiler. Saglyk salamatlyk bir sordular. Durmaň ulu jaýa ýörgüllidiler. Bir atyň ardyna meni berdiler. Seýranyna şo jaýa baryp durdular. Tamam olturdular, meclis kurdular. Oğlun, maňa arak ýergildiler. Aladyr diýdiler, tutdu destimden. Borýa düşegimi Allah assymdan. Men bilmedim, bir zat goýdy üstümden, ýolugun döwranlar. Sürgüldiler. Haydardan soradym. Barça at. Hazreti Peygamber odur bolmaýat. Ol Selim hozadır, ol baba zürriyat, ol Veysel Karadır, bilgillidiler. Ol Bahaveddin'dir, ol Ömer Erdir. Bir zeňi baba, odun namdardır. Ol söýünüşip duran 4 şaryardır, maksadyň ne bolsa aýtgyllydylar. Şo wagtda duran 2 şeýh şap, bu ogluna pata beriň diýdi sap. 124.000 enbiya ishab bardy şolardyr, bilgillidiler. Resulullah aýdy: "Ya Şah Merdan, ya Selim hoja, ya Baba Selman, Ebu Bekir Sıddyk, ya Ömer Osman." Bu gulnyň maksadyny belgillidiler. Selim, Baba Selman buyurdu merdi. Piyalan tutup sallylar derdi. Gitti akıl huşum yattım şo ýerde. Arşda ferişte ne var? Görgüllidiler. Yel bollum, ýugurdum ýeriň damaryna. Nazarym tokunny arşyň kemerine. Cebrut älemine jerir sarana gelip öýüň garap görgüllidiler. Näge hyýal etsem, ele getirdim. Kayda baksam ona nazar yetirdim. Bu hal ile men parahat yatyrdım, yüzüme tüýkürip tur gullydylar. Resulullah aýdy: "Eshaplar ýörüň. Oglany udadyň, bir pata beriň. Buyurdy 4 atla eltip tabşyryň, getirgen jaýyňda goýgullydylar." Turup magtym ulu gözüne açypdyr. Serine ne köýler gelip geçipdir. Hara nerdek ak köpükler saçıpdır. Oğlun, Allah yarın bargıllydylar.